Libaply enatalar özleriniň kör, ker ýa-da lal çağalaryny Türkmenabad şäherindäki ýurdun körler we kerler jemgyýetiniň 5-nji mektep internatyna yerleşdirip bilmän kösenýärler. Bu barada şeýle ýagdaýy başdan geçirýän Libaply enatalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Türkmenabaddaky habarçysyna gurrun berdi. Men özümiň eşidip we gurläp bilmeýän 8 ýaşly oglumy Türkmenabaddaky eşitmekde, gurlemekde we başga-da dogabitde noksanlygy bolan çağalary terbiýeleýän mektep internatyna okuwa berip bilmeýärin. Men bu barada indi bir näçe ýyl bäri mektep internatyna, velayet bilim bölümine we aýallar geňeşine arza ýazýaryn. Ýöne bu netije bermeýär. Olar her gezek meniň ardamy häzir yer ýok diýen jogaby berýärler diýip özüni mahym diýip tanyşdyran Gazy Ojakly ene habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda mahym we mümkinçiligi çäkli çağalaryň enatalarynyň başga-da ençemesi para beren adamlaryň çağalarynyň destine okuwa kabul edilýändigine, ýöne munyň üçin müňlerçe manat talap edilýändigine aýdýarlar. Eger 4000-5000 manat para berseň, onda çağaňy nowatsyz kabul edýärler. Emma bizde talap edilýän munça pul bermäge mümkinçiligimiz ýok. Biziň şuňky iýjek çöregimiz gaýgy. Häzirki wagtda çağasyny mektep internatyna yerleşdirip bilmeýän enatalar çağalarynyň geljekde mätäçlikde galmagyndan alady edýärler diýip Gazy Ojakly mahym aýtdy. Enatalar mümkinçiligi çäkli çağalar üçin ýörite mektep internatynyň yetmezçiliginiň haçan aradan aýryljakdygy barada Libap velayet resmilerine ýazýan ardalarynyň hem jogapsyz galýandygyny belleýärler. Şol bir wagtda habarçy we enatalar agdalýan mektebiň içindäki tertip düzgün gowy bolsa-da onda terbiýelenýän çağalaryň azyk we derman yetmezçiliginden kösenýändigini hem aýdýarlar. Bu ýerde işleýän käbir işgärler çağalaryň agla we enatalaryň we haýyr sahawa edýän adamlaryň kömegine mätäçdigini aýdýarlar. Olar azyk we derman yetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny belleýärler diýip habarçy gurrun berdi. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada 5-nji mektep internatyndan we Libap velayet hemde Türkmenabad şäher häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi.